Hemen salam. Bugün oktyabrın 20'si, bäsleşigiň son güni we bäsleşikde kim ýeňici bolsa, siz saýlarsyňyz. Aslında gysgaça aýtsam, ýarşy aňsat şekilde de edip bilerdim. Ýagny 3 sanak dostumy tesirlerde belli, kommentariýalarda belli we storiesda meniň postum paýlar, şeýle bir adam edip bilerdim. Aňsat hemme kimden goşulyp biljek zady. Ýöne etmedim. Näme üçin? Birazjyk ýaşlarymyz aktiw bolsun, tans oýnasyn, sosial setlarda keýtimizi götürilsin. Şo ýagdaý bilen, şo pikir bilen bu bäsleşigi gurnadym we bu bäsleşikde himayetgarlarymyz Fichhaus, Sadawir we men. Sizden ulu haýyşym bäsleşikde gatnaşan gyýylara, olanlara gollap berin, ýagny tesirlerde erwet zat ýazmaň. Ona näme? Başlaýas. Birinji ýarşçymyzdan. Ya ýarşçylar kim birinji, kim ikinji däldi diýjek bolýan. Men size hemme ýarşçylar bir-birinden görkezip çykaryn. Ondan soň 5 san ýarşçynyň faýlawda bellärin. Gözel Sarıýewanyň birinji tansy ýa ikinji tansy da Gözel Sarıýewanyň şolary aljak tans. Tanslaryň dogly şekilini Instagram sahypalaryndan görüp bilersiňiz we hökman suratda tanslaryň dogly şekillerini görüňler. Ýalňyş saýlamazlygyny üçin, ýalňyş görmezligini üçin tanslaryň dogly şekilini gatnaşyjylarymyzyň Instagram sahypalaryndan görüň. İkinji ýaşçymyz Mähajan. İkinji tansy türkmen aýdyma. Bu tansy kabul edem o. Sebäbi diýende bu tansy kabul etmedim sebäbi ikisi de görüşüňiz ýaly klubda, ýagny tansy ýörüte meniň ýanky bäsleşigim üçin çekilmedik. Üçüncü bäsleşigimde, üçüncü gelemizde Diana diýär. Diana'nın birinji milli tansy. Bu da birinji tansy aslında Diana'nın birinji tansyny şeýle birdat kabul etmesek bolýar, ýöne Diana ikinji tansy ýörüte biz üçin tans edipdir. Savremenny diýen, ýagny döwrowat aýdyma indiski tans edipdir. Şutada serden yine bir Hindi aydımına dans. Instagram'dan girip görüp bilersiňiz dogly şeklinde ve girip görün hökman suratda faýla vermediňizden odal, seçmediňizden odal. Üçüncü ýarşçymyz Hemraýny gelýär, birinji milli aýdyny da açýar. Berekellah, türkmen milli aýdyny da oýnapdyr. Milli aýdymyz diýende men şuňa meňzeş aýdynlar aýtdym we bir halamadym dadym. Videoň kaçdasy gaty pes. Ne savurmayan aýdymy, döwrewat aýdymyny göreli. Dogly şekillerini Instagram'dan görün, hökman suratda ýa gaýdyşmaýaly dogly şekillerini Instagramlardan görün. Men beýle geçerim Instagramlaryny. Urwano diýär telwinkini göreli şu wagt. Birinji şeýler, bir tans telwi aslında maladet, iksan tansy uratdy we edilmenki ýaly köçede tans oýnapdy. Elbette adım bolsa da aňarda maşinler geçip dur, şonda da köçede tans oýnapdyr, töýleme. Berekellah, utanma.
Doğal şekillerini görün. Bu da Milli Aydın'ımız. Hani in the geçin, yürekleri açın, fikire batıp. Selvi'yle Milli Aydın'ı Edil Milli Aydın değil. Elbette Türkmen Aydın. 2 tane Türkmen Aydın oynaptır. O tarafından berekella. Yönü Milli Aydın değil. Bundan belli geçeyim. İnniki yarışçımız Arslan. Arslan'a geldik ve 1. Milli Aydın'dan başlayalım. Arslan bärde mele oşaydym ýani çapadam çap şu aydyma gow edip Edil Türkmen Jigitovkasyny oýnapdyr, ýagny yigit tansyny oýnapdyr, berekella. Молодец, berekella diýin we Arslan ýöne современный aydyma tans oýna diýende medni vals oýnapdyr, ýagny medni tans, ýagny vals oýnapdyr da men şu современный aydymny birazjyk oğlanlardan hip hop aydınlara garaşdym, hip hop tanslara garaşdym. Kıyılardan olmasa da oğlanlara garaşdym. Geçýär ýene bir ýarışçymyzy Кубанч Гугаханов diýär. Ребят, сейчас я буду танцевать на самом вокзале. Дальше больше нельзя. Пойдем сам. Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мёд, а мне повезёт. Edil vokzaldan, Edil poýuz gelýärkä tans oýnapdyr berekella. Ýene bir Türkmen aydym bolmaly buwanjyň, şonu göreýin. Gelýär iň soňky iň soňda goýan gatnaşçymyza Cennet ýarşa gatnaşmak üçin videosunu düşürüp bize uğradypdyr. Öz Instagram'na ýükläp we şeýle diýin Cennet berekella goltan oýnapdyr. Kontentdam üýtgeçiji. Milli Aydın'a Cennet'in tans edişini gatga alydym, ören gowy tans edipdir. Gözüme sırtayın saçın tarını, yüreğim kıynama işlik sarını. Gözüme sırtayın saçın tarını, yüreğim kıynama dinle zarını. Her aşkım tatsa bulur şeresi, saçın batarını, saçın Şeýlere gatnaşyjylarymyz, ýene bir gatnaşyjymyz bardy, ýöne Instagram'a ýükläp bilemok diýdi bu käbir sebeplere göre we Instagram'dan berilejek ýöne tans edişini halan üçin size görkezdim gelýär. Hani in the geçin, yürekleri açın, fikire batıp çun, gurletmede için, iyip için, tanza geçin, kıymalasın bedenin hem saçın, önkü zonka kaygılarından açıl. Ýarşa gatnaşan gyýylarymyza, oğlanlarymyza hemmeňize köp sag bolun. Aktiw bolmagyňyz üçin, aktiw ýarşa gatnaşanyňyz üçin inniki şeýlerek ýarşlardan gatnaşyň, gatnaşmadyklar sizem gatnaşyň. Gatnaşmasaňyz da gollan ýarşa gatnaşanlarmydy. We şeýlerek men arasyndan Fiçhaus we Sadawirin adyndan öz adymdan 5 sanak ýarşçyny
saylap geçen. Şu tayda çepte çıkar. Nesip bolsa şu tayda çepte. Şu tayda çepte çıkar. Şu 5 sanak yarışın içinden siz saylan kim halan olsanız ses verin, saylavını verin. Yöne şu saylavını vermeden ol, yarışçılarımızın Instagram sahipalarına girip Instagram'daki tanslarını dolu şekilde görün. Menin size maslahatım. Onunla yer geçendir. Men bilen razı değil olup özünüzü yenen başka birini şu 5'in içinden başka birini saylasınız gelse saylap bilirsiniz. Tesirlerde belirlep bilirsiniz. Men bayrağını kavuşturan hökman suratda 1 2 3 yerde bayrağımız olur. Yine şeyler burada da ayasın geliyor. Yaşlarınızı kollan, aksiyon olsunlar. Aslında şeyler burada. Görüşençek sağ olun onunla aksiyon olun. Hemişe şeyler bir yarışlara koşulun. Özünüz yarış edin, challenge edin. Sosyal setlerde aksiyon olun. Öfüşü olur şu yerdeydi. Ve men kanalıma da ağza olun, ağza olmadığınız var olsa like basın. Cancağı da unutmayın. Görüşençek. Hoş, sağ olun.